Ya yaradan bir dilegim, bizi dünya adavrayı koyup, o yerlere temiz iman ekidenden eyleweri. Pir peygamber bolmasagym, bolmanna şol ägirtlerin ellerine bir su akıdandan eyleweri. Nokot ýaly behwidi üçin otur ýaly eglenlerden eyleme. Yolumy gara pişik kesdi diýip halal ýoldan sowlanlardan eyleme. Umytlar pak bolmasyn. Ömrüm öňüm ýüki etip dünýäge ýük bolmasyn. Anam eçil, iman eçil, ansamy öňe geçir. Arsygym halal dugzdan bergil. Gyşlar soğuk sözde de var. Beren ömrüň ýazdan bergil. Ah, bu bir däli göwünler. Özüň gowsyn eýläweri. Bizim munna namartlaryň, pesleriň, gıýbatlaryň, gepleriň girdawyna goýmaweri. Gollaweri.